Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel âkibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu hurmatly musulman doganlar. Allahu tebaraka ve taala hemmemizin nowataq cumawna ediyen ve çek taat ibadatlarımızı, etçek dua dileklerimizi, bugünlerdeki ediyen hayır hasanatlarımızı öz dergahına kabul eylep kıyamet mahşer nuruna rahmet edip radi vel peygamber aleyhissalatu vesselam şefaatine nail eylegen bennelerine nailendirsin. Edi cemaat inşallah bugünkü cumamızda Allah-u Teala nasip etse öňem bir kaýmyndan öň haýyş edipdiler. Ýöne edil şumal taýyn söz beren wagtlarymyz bar diýip iýde tesiripdik. Şuňky etjek wagtymyzyň ady awa olamaklyk barada. Hele-heleden öz wagty gelýär, şoňa golaýlar diýip ýördük. Awlamaklygyň dogrymy, dogry dälmi, nähil bolany dogry bolýar we nähili hayvanlar on öz uğru ýoly we üç görnüş awlamaklyk we tor bilen o dudak kurmaklyk bilen hayvanlar bilen awlamaklyk o tüpengülle ok bilen awlamak şolaryň özüniň bir öz uğru ýoly we ol üç hil awlamaklygyň guruna girmäke halal bolan hayvanlar, haram bolan hayvanlar onuň dilegeli bilegeli diýip alymyz gowy diýip düşündiripdir kitapda. Damak çalmaklygyň özüniň bir görnüş usuly we ıhtiyarında bolany bar, bir ıhtiyarında bolup çalanlar bar. Şolaryň hemmeti dogrusyny we awlamaklygyň dogrulygy barada ayet hadis ne dogru bolýan ýerler barada da hadis şerif bilen inşallah siziň dikkatinizi ýetirmeklikçi düşünürsiňiz haýyrlanarsyňyz diýip umyd edýäs. Hele de şu günler awyň wagty başlady diýen ýalňyşmasam. Şoňa da gawadarak diýip net edipdik. İnşallah dinläliň. Awyň gurulmagy gitmeden awwal alymyz gowy görülen datlar we halanmaz erwet görülen datlaryň dogrusynda bir ayet kerimeni düşündiripdir. Şoňdan başlaýan inşallah. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu tebaraka ve taala Kur'an-ı Kerim'in 7-nji surasynyň 157-nji aýatyna şeýle diýär. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ve yuhillu lehumut-tayyibati ve yuharrimu aleyhimul khabâithe. Sadakallahu'l azim. Men size tayyibati halal ettim ve khabâithi de haram ettim diye. İnne tayyibat näme, khabâith näme. Ve yuhillu lehumut-tayyibati ve yuharrimu aleyhimul khabâithe. Sadakallahu'l azim. Şu ayetin manasy. Men size tayyibat halal ettim ve khabâithi de haram ettim diye. İnne tayyibat diýeni insanyň nefsiniň söýüp lezzet alýan zadyna tayyibat diýilýär. Normal bir sagdyn adam ortaça tebigaty düzü adamyň nefsiniň janynyň isläp lezzet alyp hoş bolýan zadyna tayyibat diýilýär. Khabâith diýilip insanyň nefsiniň söýmän, yani tebigaty normal bolan, häzir izinle de düşündirýär. İnsanyň nefsiniň söýmän ýerenýän zadyna khabâith diýilýär. Diýmek, her bir tebigaty sulhu salamat bolan, tebigaty sulhu salamat bolan. Tebigaty no käbir adam tebigaty süzmänim halanak meskeli zady halanak ýa-şoňa meňdeş tebigaty normal bolmaýan adamlarym bolýar. Şoň üçin aýrytin kitapda belet tayyibat diýeni tebigaty sulhu normal bolan adamyň ortaça bolan adamyň söýen zady halal bolýar şu aýetin esnasynda. Tebigaty sulhu ortaça bolan adamyň ýigrenip janynyň halamadyk ýüreginiň islemän tiskinen adam näme bolýar? Haram bolýar. Aýetin asyl manasy şu. Indi şu ayet kerime alimlerimiz tefsir berýär. Bunun tefsirini näme diýipdir? Bismillahirrahmanirrahim. Fetekunul ayetu delilen ala ennel asla fi kullama yastatibbuhu tab'ul hilla
ve kullama yestagbiduhu tab'ul hurmetu illa lidelilin munfasilin. Manat şeyle ayetin tefsiri, giyinişleyin açıklamasının manatı. Yani şu ayet her bir zadi tebiğatı sulhu salamet adam söyse şolladın halallığını tebiğatı sulhu yaratılışı normal olan salamet olan adamın tebiğatı ortaça olan adamın tebiğatı cani şu bir zadi yigirense şolladın haramdığını ispat ediyor. Ama salamet del tebiğatların ortaça del tebiğatların yağdaylarının muna değişli değerliğini bildiriyor diye. Tebiğatı sulhu salamet bolunduydu, tebiğatı sulhu normal olan adama bu ayet şon isleyen dadi, şon islemeyen dadına göre bu ayet alıp bolmaya. Normal tebiğatlı adamın yüreğinin, canının, hani tebiğatı normal adam arağı halamaz. Haram edilen daha tiskiner halıma, tebiğatı normal olan adam. Şunun için cansal, aklı durgun, salamet, tebiğatı normal, ortaça adamın canının islendadığı Kur'an-ı Kerim'in ayetine göre ama halal ediliptir. Can islemen, tiskinip, yigirenip, ervet görüp, kirli görüp, yüreğini rahat görmedik da haram ediliptir. Yani kâte adamlar, keselli adamlar oluyor da normal govurup iyleyen zadi halamaya yireniye, tebiğatı yireniye. Mesela süydü halamayan adam gördü. Ya da meske bilen garlı edilen zadi halamayan adam oluyor. Her ya da bağlığı hiç iştihat alıbilmeyen adam oluyor. Şunu gördü, yüreği ulanıp duran adam oluyor. Bu tebiğatı normal olan adam del oluyor. Bu ödvasını mı kişiler Allah'ın berenini kefelle Allah'ın berenini soğudu insan için sabrını bağırlamaklığa. Şunun için olan adamları yankı ayetin esnasında onların yireniyandağını deliyle alıp bolmaya diye zaman. İnni, şeyle olsa bizim kitaplarımızın aydiyan zadı şul. Neticede halal hayvanlar ama, haram hayvanlar ama. İnni ayet-i kerimede halal olan zat var, haram olan zadı, tebiğatı sulhu normal olan, ortaça olan, sağdın olan adamın halayandadı halalliydi, halamayandadı haram deydi. Tebiğatı sulhu nehi normal oluşunu aydıp verdi. İnni gurrumuz ağlamaklık olan son halal hayvanlar var, haram hayvanlar var. Şu arada bizim kitaplarımızın aydayandadı şul فَلَا تَحُلُّ حَيْوَانَاتُ الْبَحْرِ إِلَّا أَنْوَاعُ السَّمَكِ Suda yaşayan canlarlardan düşünülür ya, suda yaşayan canlarlardan dine balığın görünüşleri halallar. Hani Şafii mezhebinde Şafii hazretlerinin gurulu diyorlar ne diye? Sudan atan bile çıksa yerine. Yani suda o dediği sudaki hemme zat halalli kastediyordu. Yani onun da özünün Şafii mezhebinde de özünün onun sınırları var. Özünün belli bir bolya olmayan zatları var. Yani bizim mezhebimizde amamazım Kufe rahmetullahi aleyhin mezhebinde neyme? Dine balığın görünüşleri halallar diye. Onun beyleki sanaya hemmetini balığın görünüşü değil de suda yaşaya yönü başkalar, haytılar, kurvağı, içyan, yılan ve şuna mengedeş hayvanlar haramdır diye. Suda yaşaya yönü yankıyalı, içyan, yılan, kurvağı, yani balığa değişili değil olanı bizim mezhebimiz haram ediyor. Dine balıkların görünüşleri halallar diye. Meselem deyip bir neyse balığı sanaptıralım mı? Allah razı olsun. Bekire, ak balık, çapak, takkaz, kepir, çekçe, ürgünç, gerdençi, lakka, sazan, tenge, yılan balık, onun çüy kapak. Şuların hemmeti Kur'an-ı Kerim'in 7. suratının 150. ayetinin hakkı yankınayma. Musulman tutsun, kafir tutsun, üllürüp tutsun, dir tutsun, ne edip ağlanıp bilinse de halal şoldat. Kur'an-ı Kerim'in yankı tayyibat deyip, Kur'an-ı Kerim'deki 7. suranın 157. ayetinin hakkı tayyibat olan normal tebiğinde halal arasında görülen dağlar da şu ayetin içine giriyor yankı ağdalan dağlar. Olur halal oluvaylanı. Tahillu hadihi tuyuru
Indi aw awlamaklığın doğrusuna awın öz görnüşüne başlamaka hayvanların halalyna haramyna dikkat etmeli bolýar. Şoň üçin balyk bardy eşdiňiz. Balyk bir awlaryň ýanynda halalyny haramyny düşündiňiz. Indi uçýan guşlardan tahillu hadihi tuyur diýen uçýan guşlardan halal bolanlary şular. Serçäniň her görnüşi, ördögiň her görnüşi, baragyň her görnüşi, torgoyun her görnüşi, gallaryň her görnüşi, kepderiniň her görnüşi, gowlaryň her görnüşi, durnolaryň her görnüşi, turoşlaryň her görnüşi, käkiliň her görnüşi, huk diýen guşlaryň her görnüşi, hut diýen guşlaryň her görnüşi, tawus diýen guşlaryň her görnüşi, gumrularyň her görnüşi, garlawazyň her hilisi, warwar diýilen guş, onuň öz bir bolmalyň, Fewdani diýen guş, yunnoşam diýerler. Kerawan diýen guş, yerwe diýen guş, totu diýen guş, külen diýen guş, musujiye diýilen guş, zurdur diýilen guş, towuk, ala hekke, düýe guş, laklak diýen guş, hajleklek, furfur diýen guş, ýanky laklak diýeni şo hajleklek diýeni şo. Furfur diýen guş, bejek diýen guş, çekik diýen guş, annalyp diýen guş, çyrlak diýen guş. Şu iki guş hakynda magtumly çekçek diýilen guş bilen çyrlak barada bir fetrini getiripdir. Çekik aýdar bulbul meni, çyrlak özü zag saýar diýär. Yani halallygyna delalet edýän bir fetir gawat getirip aýdyp beripdir-de. Şu sanalaryň guşlar awlamaklyk dogry görülen, eti halal görülen guşlar diýeceğim. Inni ve yuhillu lahmut tayyibatu yuqurdaqa ayet bilen şularyň barysy halal bolýar diýär. Ýanky balygyň görnüşlerini sanadyk bir topar, guşlaryň görnüşlerini sanadyk. Şo ýanky yuqurdaqa aýdylan ayetin tayyibat diýilen fıglana girýärde, ýankylar halal bolup aýlanýar. Telefonlaryň seslerini öçürüňe diýeceğim. Kiminki bolsa aýyryn. Inne haram bolan guşlar ve tahrumu hadihi tuyuru. Guşlardan haram bolan guşlar olaram sanap berýär. Gara guş, towşan şuğuşun her görnüşi. Şahin diýen guş, laçyn diýen guş, sakar diýen guş, gudaf diýen guş, alagak garga, onuň çay, algyr, gargajar, birüdüň her hili görnüşi we dırnagy bilen aw diýen guşlaryň her hilisi bolsa-da olaram haramdır diýip kitaplarda gelipdir. Inni ve tahrumu şeceratu kullaha yerin güdünne gymyllap ýöreýän haywanlaryň barysy haramdır diýär. Indi balygy düşünürli, balygyň içinde balygyň görnüşleri halal idi, bir näçe sanady, ýylan ýaly, içýän ýaly, gurbaga ýaly, suwda da ýerde de ýaşaýanlary olary haramdygy düşünürli. Indi uçýan guşlaryň halal haramy sanally, indi diýjem füýrenjiler bolýar-da. Yerin güdünne ve tahrumu haşaratu kullaha yerin güdünne gymyllap ýöreýän haywanlaryň barysy haramdyr diýipdir. Meselem diýip käbir sanaýa. Meselem sıçan, çelpasa, goý kirpi, ýylan, gurbaga, ary, bit, siňek, çiýwin, sakyrtka, içýan, büre, ýalman, zemzen we şoňa meňdeş haywanlaryň hemmesi haramdır diýip sanapdyr. Ine biziň kitaplarymyň aýdýan dady şul inne tabiata hadihil eşya'a mezmumetun şer'an. Şu zatlaryň tebigatyny şeriat haram etdi diýipdir. Yani ýanky sananlarym haram bolan zatlar. Näme üçin haram edilipdir olar? Çünki olar erwet zatlary ýerler diye Allah Teala adam ogullaryny filigli edip yaradan soň onuň üçin Allah Teala şolarda bir adama gelýän ziyanlar bar bolan soň şolar iýlenni haram edilen zatlar iýlenni adamyň organizmine Allah Teala gödür edip yaradan şu bed 10 güni ziyanly zatlary bar bolan soň Allah Teala şolary haram etdi. Elbette Allah Teala'nın haram eden zatlarynyň halal eden yaradan zatlarynyň hemmesiniň özüniň bir hikmeti var. Ol Allah Teala'nın gaýyp ilmine näçli, onu Allah'ın dostlary düşünmese normal bir ýaly adi gezip gören adamlar düşünmeýär.
her bir zadyň özüň hikmeti bar edýän abi. Inni tahillu hadihil hayvanatu hayvanlardan halal olan hayvanlar. Indi balygy düşündiňiz diýeceğim abi. Guşlaryň haramyny halal düşündiňiz, süýrenjiliň tamamen haramdygyny düşündiňiz. Inni hayvanlara geçýär. Hayvanlardan halal olan hayvanlar şular. Goýunyň her hilesi, dağda bolsun, düzde bolsun, her hilesi halal. Geçiğinin her hilesi, o da dağda düzde tapawdy, her hilesi halal. Sağırın her hilesi, gämiş eme diýeceğim ol Afrikalarda da hatta bolýar bir hayvanat dünýäsini görkedenlerini görkezýän, şahy üýt göşük bir üýüşüp gedýän bir hayvan vardır, sığır tipde. Sığır emeňdir. Şoňa gämiş diýilýär. O da halal hayvanyň içine girýär. Dünýäniň her hilesi halallar, çöl hayvanlardan, çölüň içinde hayvanlardan, keýiň her hilesi, suwunyň her hilesi, dağ geçesi, gulon, towşan we şoňa meňdeş hayvanlaryň hemmesi halallar diýipdir. Yani bu halal bolan hayvanlar. Inni haram olan hayvanlar ve tahrumu hadihil hayvanatu hayvanlardan haram olan hayvanlar şulardır diýipdir. Eşek, gatır, tazi, it, pişik bularyň eti haramdır. Wahşy hayvan, indi bularyň eti haramdır diýip aýratyn belli, eşeğim, gatyryňam, taziňam, itiňam, pişiňam eti haram bolany bilen hyzmaty halal. Şoň üçin et haramdır diýip özel aýratyn aýdýar. Bularyň itiňam, eşeğim, gatyryňam, taziňam, pişiňam bularyň hyzmaty halal. Ýanynda bolmady ýaşamaty halal. Meselem iti ýaşamaty halal diýen bilen şeýle düşünmeli. Zeruraty bar bolsa, mal garasy bar bolsa, ýa-da bir oğurluk ýylyny bolup duran bir ulu howlulu bolsa, onu dogry görýän it meselesinde ýöne bir gapyňda bir jow edip duran bolsa, zıvan ogallada kay, gymmadan bolsa. Gerekgillär bolsa, iti dogry gören alimler. Peygamber sallallahu halamaya. Ýöne öörülü bir goýunly, mally, garaly çölüň içinde ýaşaýan bolsa ýa-da uly bir howuz bar bolup bir owazyny oğurluk bolup duran bolsa, şoňa meňde şu ziýany ýok, bir akylly başly adama ziýan bermeýän bir gepe söze düşünýän, oturdyýanda, gitdiýäňde, geldiýäňde düşünýän bir it bolsa bolýar. O da ýyrtyjy bir günäli her geçene, ziýanly her geçene topulup duramaz, o da dogry däl. Ýöne ýanky eşek, gatyr, tazy, it, pişik bularyň et haram, hyzmaty halal edýärem. Inni wahşy haywanlardan haram bolan doňuz, möjük, şagal, tilki, maýmyn, pil, meýdan pişigi, aýy, gaplan, ýolwors, oklu kirpi, sırtlan şularyň hemmesi haram edýärem. Bular wahşy haywanlar, şularyň hemmesi haram edildi. Yine de alimlerimin arasyndan şu haramlygy çöl hayvanlaryň içinde var. Haramlygy veya halallygy ihtilafly bolan hayvanlar var. Alimleriň biri dogrusul halal iýmek bolýar diýen var, haram diýen var. Ihtilafly ol jedelli bolan hayvanlar hem şular. Baýguş jedelli bolan hayvanlar, haramlygy halallygy. Yerganat, at, baytal, jirafa diýip bir udyn bir zat bardyr Afrikada. Onuň halallygy haramlygy ihtilafly bolan. Sakan kur diýilýär. Bu da bu jana görem suwda suwun ýakasynda bolýan bir zat bolmaly. Sakan kur diýeni. Onuň eti halal ýa haýwany bäze dogrusy näil haýwan gödeginde getirip bilmedik düýüne bir gözläp. Ýöne sakan kur diýär. Olam bu jana görem suwun ýakasynda gedýän bir haýwan bolmaly. Munyň etiniň halallygy haramlygy ihtilafly, çekeleşikli bolan. Şu hayvanlaryň eti halallyr diýä, haramlygy ihtilaflydyr. Etini halallylyýa diýä, haramlygy ihtilaflyýa. Dini biraz ýeňledipdir-de. Şuna adam çykynty ýagdaýda bolurlar, ýene bolurlar. Indi ýergelerine aýdaly çykynty ýagdaýda ölme döde iýmeklik doňuň eten bolsa halal bolýar. Meselem aýdaly çölüň içinde galypdyr. Ol bir mesafede bir owa bar ýaly görülýär. Otak, şotak ova yetip biljek bolsa, şotak yetse halas boljak. Emma şoňa yetmäne urawaty ýok. Bir zat gyda, bir zat içmese, bir zat iýmese şoňa yetip biljekkä öljegi de görünüp duran bolsa, onu bir şerap gabat gelýän bolsa, ýa doňuň eti gabat gelýän bolsa, duýmakluk bilen näle ölmede şol halas boljak ýerine yetip biljek derejede iýmekligi
doğru görülýär cemaat. Ana ihtilafly bolan hayvanlarym eşitdiňi diýdi cemaat. Inni guşlardan, süýrenjilerden, normal hayvanlardan halal haramyny, suda hayvanlardan halal haramyny eşitdiňi diýdi cemaat. Inni av olamaklygyň özü barada. Avlamaklyk nähili? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in 5-nji surasynyň 2-nji ayetinde av barada şeýle diýär. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ve iza halaltum fastadu. Sadakallahu'l azim. Siz her wagt halallansaňyz av ediverin diýipdir. Berda halallansaňyz diýen ihram gözüne tutulýar. Şu ayet av awlamagyň mubahdygyny bildirir. Ya mubah diýilýände edi jemaat ýeri gelen aýdaýyn 8 sanak amaly bar. Farz, wajib, sünnet, mustahab, mubah. Farz Allah'ın buyruğu, wajib Kur'an-ı Kerim'de agdalya buyurulmadığı barada ihtilaflı bolýar, ýene şoňa meňe şolýar, ýani amal edilenle farz ýaly amal edilenýär, düşünjede farzdan hökm bir açyk pes bolýar. Alimlaryň ittifak edýän dady. Peýgamberiň hadisinden ne gelip bilýär wajib. Üçüncü sünnet, Peygamber sallallahu eden we etdiýen dady. Mustahab edipdir ýöne etmekligi buyurmandyr. Mubah fogavam del günädir. Mesela mustahab etsen foga var, etmesen günäsi ýok. Ama mubah erkiňdäki zat. Ýatýan, turýan normal bir erkiňdäki zat. Awda şu ayetin esnasında diýipdir alim. Mubah bolan herekete girýär diýipdir. Şu ayet awlamaklygyň mubahlygyny bildirýär diýipdir. Çünki Allah Teala ozul awlama diýen soň inni awla berdi, ruhsat berdi. Şu ýerde Allah Teala halallansaňyz diýip bir ayet getirýär, ayet kerime bir söz getirýär. O da Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de başga bir yerine has taqiqi şol 5-nji suranyň 95-nji ayetinde ya eyyuhellezine amenu ey iman edenler la taqtulus sayda ve entum hurum. Siz ihramly wagtyňyz düzüň awyny awlamaň diýär. Şu ayet-i kerime gelýär. Siz ihramly wagtyň düzüň awyny awlamaň, düzüň haywanlaryny awlamaň diýär. Şeydip av haramlygy ayet gelýär-de, ýanky ayetim izinden ruhsat berilýär. Inni diýmek esas ihramly wagt kast edilipdir, ihramdan çykan wagtam awla berdip ruhsat berilipdir-de. Şoň üçin awyny esas hükmü şeriatda näme bolup galy? Mubah bolup galy diýjema. Awlamaklyk dogry şertleri bilen, özüň şerti awlamaýdy ýerinden gelýär. Inni ihramdan çykmaklyga halallanmaklyk diýilýär. Şoň üçin adam normalla hemeşe ihramly bolmaýar, diňe hajda bolan wagty ihramly bolýar. Şoň üçin hajdan gaýry wagtyny awlamaklygy ýerine häzirki sanaljak şertleri bitse dogry görülýär. Inne şu Allah Teala ve iza halaltum fastadu her wagt ihramdan çykyp halallansaňyz av ediverin. Size inne av etmek qadagan däldir diýilen ayetiniň esnasında av mubah bolýar. Şu ayetin hükmü bilen av awlamak göýe jeňelin odunyny ýygmagyň mubah bolşy ýaly mubahdyr diýär. Odun ýygmaklyk bir döwür eklenç, oduny alyp öz ojagyny gyzdyrmaklyk üçin hem nahar beşirilmeklik üçin hem gidip odun edilýär. Odun etmek bogdoklap satyp eklenç etmeklik üçin hem dogry edilýär. Muny bu daýda kıyas etmekligi, meňze etmekligi bu da adamyň eklenç üçin ihtiyacı bolan wagtyny aw etmekligi dogry görülenligini ispat edýär. Awa ulamagan bir kesipdir diýär. Haýsy da bolsa bir hüner adamyň gün gözürany aýlamak üçin gerek bolan soň Allah Taala awlamagy halal edipdir. Awlamaklyk dogrudur. Şonu iýmek üçin ýa-da satyp çağlaryny eginmas gerek zatlaryny alyp bermek üçin, gerek çağlaryny gerek zatlaryny alyp bermeklik üçin ýa-da gün gözüranyň pes bolup şonu gowlandyrmaklyk üçin aw etmek dogrudur. Emma, indi şu emmasyny gowja diňlän. Günümüzün awlayanlarynyň %80'i, %70'i şu emmaň içine girýär. O emmasy näme? Senin aw mätäşligin ýok.
şu ağı edip, şu ağı satıp eklenjetmeni de mätäşligiň ýok, eklenjin bir ýerden gelip dur. Et hurş tapmandyr oňa, et hurşuň haladynyňda doli, ete mätäşligiň ýok. Şol ýagdaýda, ýöne özüňi göwüni açmaklyk üçin, wagt hoş geçirmeklik üçin eline tüpen alıp ağlamak mekruhtur diýipdir. Haram diýenek mekruhtur diýipdir. Mekruh da haramdan gowlugy ýok. Näme üçin? Erwet görülen zat we netijede erwetligi ertiýän zady mekruh edilýär. Peygamber aleyhissalatu vesselam sünnet terk edilse mekruh diýilýär. Indi Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın esas sünneti näme? Peygamber sallam esas sünneti adamın doğru ýolly ýörep hemişe sogawyşyň izini algamasy da. Ama awlamaklygyň mekruh edilmesi şol Peygamberimiň esas sünneti bolan boş wagtyny boş geçirmän her bir wagtyny pursat bilip sogap ýaryşyny öňde bolanlar buşla diýilip aýdylan aýatyň esnasynda boljak bolmaklygy ters gelýär. Adam boş wagty bolsa, hatta o pirlere sop bolup belli bir derejeye yetenir, belli bir etmeli zikrini wagtyny etmese derejesi peseli Allahyň önündäki. Şoň üçin bäde de awyň hajaty bolmasa, şu awy edip satyp öýüne bir gereklilerini almaklyga mätäçligi bolmasa ýa-da şoň etine mätäçligi bolmasa mekruh edilmekliginiň sebebi wagtyny boş biderek geçirmesin diýip aýdylanda. Näme üçin? Sebebi şeýle etmeklik. Yani ýöne keypine bir göwüni hoşluk üçin gidip bir lezzet görmeklik üçin gidip aw etmeklik mekruh görülýänni şeýle etmeklik gafyllyga getirýändir diýär. Allahyny unutturýandyr diýär. Adam boş wagty bolsa lezzet aljak bolmaly, Allaha ýakyn boljak bolmaly. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hadis-i şerifini getiripdir. O hadis-i şerifde şeýle. Bismillahirrahmanirrahim. Men itteba'a sayda gafele. Haýsy bir adam awyň ýygyna düşüp gitse, ol adam Hudaýdan gafil bolar diýipdir. Yani şu awlamaklygy, aw tutjak bolup awyň keypine girip Hudaýatdan çykarmaklyk tehlikesi var. Awa gatygyp da namazda daýmasyn ýene dag diýip şonu mekruh edipdir alimler. Halal görüpdirler diňe zerurat bolan ýagdaýda. Indi şulan bolup biler edýjemaat. Mesela bir adam günüňden gowy aw edip satmaklyga da awyň etine de mätäçligi ýok. Ýöne belli bir kesel var. Aw etini iýmeklik oňa haýyrly boljak bolsa günümizde hemme adam hemikat. %80 ýan adamyz ýasalan nädizema. Adamyň şu bedenimiz natural bir zada da mätäçligi bar. Şoň üçin bir bedenim bir sagdynlygy üçin diýip, dermanlyk üçin diýip bir käte edäýiniň ziýany bolup barmaz. Ýöne keyp üçin etse ziýany bolar. Ziyan yani mekruh diýär-de, wagtyny biderek geçirmesin diýip, oňa sarp etsek wagtyny kaza alsyn diýipdir de. Şoň üçin mätäçlik üçin awlamalylar diýipdir. Mätäçlik däl, keyp üçin bolsa awlamasa gowurlupdyr diýjemaat. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ýene de bir hadis-i şerifini getiripdir. O hadisde şeýle. Bismillahirrahmanirrahim. Men qatala usfuran abasan ajja ila Allah yawmal qiyamati yaqulu ya Rabbi inna fulanan qatalani abasan wa lam yaqtulni menfaatan. Yani keypine awlanan bir awyň kıyamatda Allah'a etjek şikayetini aýdypdyr Peygamberimiz. O da şeýle. Peygamber sallam hadisiniň terjemesi. Haýsy bir adam bir serçäni tüpeň bilen ya başga bir zat bilen ýöne keypine şoň etine mätäçligi bolup däl. Ýöne keypine öldürse diýipdir. Şol serçe kıyamet gününe gaty ullukan ses bilen gıýgyrjakdyr diýipdir. Ulu ses bilen gıýgyryp aýtjak şikayeti Allah'a şudur diýipdir. Ya Rabbi Hudaý, ey yaradyjy bolan Allah'ymyz, ey terbiýeçimiz bolan Allah'ymyz, ine planiň oglu plani meni oyun üçin öldürdü. Ol meniň etime mätäç bolup öldürmedi diýdi. Allah'a şikayet edenne o meni keypine öldürdü. Men etime mätäç bolman keypine öldürdü diýip Allah Teala şikayet eder diýipdir. Mätäçliň bolman öldürmeklik dogry görülmeýär diýjemaat. Şoň üçin
yine de bellemeli adamı diyen ayette nämeken? Ihramly wagtyňa Mekke'niň töwereginde haram diýip agdalan ýeriň töwereginde qadaga edilen yerlerde av etmeklik dogry däl diýjema. We ihramda däl wagtyň normal ýaşaýyşda da mätäşliň bolmasa av etmekligi alimlerimiz dogry görmändir diýjema. Käbir araňyzda uklap oturanlar bar, barmak basyp görkezip oturmaň, uklamaň diýjema. Hepde de bir wagt nesihat dinleýäňiz onuň bir açyk peýdalanjak bolun inşallah. Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifleri bilen inni yine de bir zat damagy çalynman, häli bir topar haram edilen hayvanlary, halal edilen hayvanlary size agdadyk, suwdaklaryny, düzäk gedýänlerini we howada uçýanlaryň haramy halalyny düşündirdik size. We awawlamaklaryň özüniň hökmüni nähiledende halal eken, nähiledende haram eken, dogry däl, haram däl, dogry däl eken, mekruh eken, onu eşitdiňiz. Inni damagy çalynman awawlajak olan bularym bilmeliler. Damagy çalynman halal edilen hayvan. Olarda Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hadis-i şerifinde şeyle uhillet lana meytetanis semeku ve cerradu. Çekirtke bilen damagy çalynman iýmeklik halal edilendir dipdir Peygamber. Çekirtkeni bilýäňiz. Zerurat olmadan iýip durulanak, ýani açlyk döwründe şolam iýilipdir, çünki halal iýilipdir. Peygamber sallallahu dili bilen halal iýilen bir hayvan. Damagy çalynman normal alyp iýi bermeli zat. We balyk şonuň ýalykdat. Ýöne näl balygyň diňe suwda gedýänini ýetikde käbir haram bolaryny sanadygyny balygyň özüniň bir gurruny bar diýjema. Awlanyşynyň bir gurruny bar. Şo barada alymmy diýipdir inşallah dikkatiňize ýetireli. Hatta balygyň ölüme afat bilen bolsa da afat gelip öldüren bolsa da iýmeklik halaldyr diýär. Yerlerine sarsyp bir hil bolupdyr. Ýa-da afat gelip fil gelip ölüpdir. Garaz bir afat tebii bir afat gelipdir, ölüpdir. Halal diýipdir iýmekligi. Meselen balygyň durýan ýeri dar bolup dıkylşy bölse, bir balygy ýylan çaksa, şonuň zeherinden ölen bolsa, şonu da iýi bermelidir diýipdir. Ya bir demir. Indi şu aýdýanymyz Raddul Muhtar diýilen kitabyň içinde 195-nji sahy, 5-nji tomynyň 195-nji sahypatyny aýdylan gurrun edýjem şu gurrun. Delili şol kitapdyr. Ya bir demir gaçyp, daş gaçyp ölse, awa şona miýmeklik dogrudur diýipdir. Ýa-da suwa bir derman oklanyp hemmesi gyrylsa, şol balygy da iýmeklik dogrudur diýipdir. Bir balygy it ýuwsa diýe. Şol itin içini ýaryp alanynda balyk diri bolsa, onu da iýmeklik dogrudur diýipdir. Ölü bolsa dogry däldir diýipdir. Ýa-da bir balyk suwuň ýüzünde gaýyp ýör. Garny aşak, arkasy ýokuryk bolsa, diri gezip ören ýaly, garny aşak, arkasy ýokuryk bolsa, özde gaýyp ýören bolsa, şonu da iýmeklik dogrudur diýipdir. Bir ýapda ýa-da bir howdany suw torup, hemmesi gyrlyp ýatan bolsa da, şonu da iýmek dogrudur diýipdir. Zaýalanmaz zana walla. Ya da bir suw gaty gyzyp, şol gyzgynlyk sebäpli balyklar gyllanan bolsa, şol balyklarda iýmeklik halaldyr, dogrudur diýipdir. Ya da howa sowuk bolup suwda doňup balyklar gyrylsa, olar da iýmeklik dogrudur diýipdir. Ya da çengege ya bir ýüpe daňylyp galyp ölse, onu da iýmek dogrudur diýipdir. Bir afat bilen gelmeliler. Hukman bir öz erkine däl bir zat sebäpli ölen bolmalylar. Öz erkin ölen bolsa dogry däl. Bir zat sebäp bolýardan bir tehlike görýärdi, bir afat görýärdi, ölýärdi. Şol ýagdaýda her hili ýagdaý bolsa dogrudur diýipdir. Ya suwuň içine bir ýarlayan zat taşlap balyklary gyrylan bolsa, ol ýagdaýda da dogrudur diýipdir. Bu da halallar diýipdir. Şu sanallarymyzyň hemmesi biziň kitaplarymyň halal edýän zady. O da Raddul Muhtar diýilen kitabyň 5-nji tomynyň 195-nji sahypatynda bar. Delili bir gözüm bilen göreýänsen tapyp gözläýmeli. Emma arkasy aşak bolup, garny ýokuryk bolup, akça bolup ýatan bolsa, hiç zat bilenem yaralanman öz ajalyna ölen bolsa, onu iýmek dogry däldir diýipdir. Şular damagy çalynman iýmeklik dogry bolan hayvanlar. Çekirtke bilen balygyň nähil ýagdaýlarda bolan misallaryny size getirip berdi diýjem. Inni
damağını çalıp iğmeli hayvanlar var. Olar var ada. Yani şu damak çalmaklığın özü iki tüslü oluyor dediği zaman. İki olmuş damak çalmaklık var. Biri zebh ihtiyari, öz ihtiyar bilen, öz erki bilen getiriyordu, güylüyordu, damağını çalıyor. Ol bir de zebhi iztirari. Olam öz ihtiyar bulman damak çalmalı oluyor. Bir hazır olam izinle geliyor. Indi zebhi ihtiyarı bilen olan damak çalmaklık nehil yağdaydı. Damak çalmaklığın özünün usulü var edeceğim abi. Şol damak çalmaklık var adı da özünün şertleri var. Beynel halqi vel lubbeni diye. Lübbe bilen halkın arasındaki 4 damardan 4'sünü kesmelidir diye. Lübbe deyip boynun çukuruna aydılya şu tayinnaki. Halk deyip bokurdoğa aydılya. Şu bokurdoğun özünü. Şu iki aralıktaki kesilmeli 4 damar. Birincisi iki şah damar edeceğim. Birim kekirdoğuk, ses çıkayan yer. Biri de kızıl ödük deyiliyor da. Şu 4 damar dik geliyor. Şun üçüsü çalıntıda doğru deyiptir. Inni bir bokurdoğuk sesin çıkayan yer, birim su geçen damar, ikisi de iki şah damar edeceğim. Üçüncü damar boyun cemi 4 damar oldu. 2 şah damar bokurdoq ses geçen ve su geçen yeri. Kızılödük. Şolar kesmekliğe damak çalmaklıktır. Yani şoların üçü kesilse de doğrudur deyiptir.